Önümçülüğün dürlü uğurlarına zähmet çeken ýurdumyzyň işegur telekeçileri halkymyzyň ösen seglerini iýdigiderli öwrenmek bilen harytlyk derejesi ýokary bolan önümleri öndürmek işlerine uly ähmiýet berýärler. Arkadaşly gahrman serdarymyzyň kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek baradaky aladalary, döwletimiz tarapyndan döredilýän ýeňillikler, hususy ulgamda işleýän adamlaryň zähmete bolan höweslerini hasam artdyryp olan halkymyzy ýokary hilli önümler bilen üpçün etmekde alyp barýan işlerine uly badalga berýär. Şeýle atylly başlangyçlardan ogur alyp işleýän hususy kärhanalaryň biri Marw vilayatyndaky Şatmor hususy kärhanasydyr. Büyük kärhanaň önümçilik toplumy daşary ýurt önümi öndürjileriniň iň kämil häzirki zaman tehnologiýaly enzamlary bilen üpçün edilip, olar kompýuter ulgamy arkaly dolanyrlýar. Ýylatymyzy hojalyk we halkyň sarp edýän harytlary bilen üpçün etmek işlerine münasip goşunt goşýan kärhanaň işçileri pähim paýhas ummany magtum bolup Praga ýylynyň her bir önümçilik iş gününi ýokary iş netijeleri bilen jemleýärler. Ýaşlyň uly toparynyň zähmet çekýän bu kärhanasynda esasan dürli renkli we dürli gowrumly gaplary gaplanan gapgaç we egin eşik ýuwjy, agardyjy, tämizleýji, aýna rasalaýjy hem-de bakteriýalardan gorujy serişdeleriň, suwuk sabunlaryň, diş ýuwjy serişdeleriň, atyrlaryň ýüzlerçe görünüşi öňürlýär. Bu ýerde öňürlýän çyýgly süpürgüçler hem özüniň ýokary hililigi bilen tapawutlanýar. Bu önümler berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwründe halkymyzyň uly istek bildirýän önümleridir. Harytlyk derejesi ýokary bolan bu önümleri daşary ýurt bazarlaryna da istek barha ýokarlanýar. Häzirki döwürde işegur telekeçiler öz önümleri bilen işerki bazarlarymyzy üpçün edip, onuň belli bir bölegini daşary ýurtlara da eksport edýärler. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýola goýan hususy kärhananyň esasy aýratynlygy öňürlýän önümleri gaplamakda zerur bolan dürli gowrumly ýelim gaplaryň we olaň gapaklarynyň belli görünüşiniň ýokary tehnologiýaly enzamlaryň kömegi arkaly öndürilmegidir. Dürli görünüşli ýelim gaplary taýýarlamakda gerekli bolan polipropilen sigmaly bolsa gynlydaky polimer önümleri zawodundan hem-de Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alynýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe öndürjilikli işleýän bu kärhana iş tepkinleri barha ýokarlandyrýar. Bu ýerde öndürilýän hojalyk we senagat harytlaryň hil derejesine de aýratyn ünferlýär. Netijede Şatmor hususy kärhanasynda öndürilýän önümler özüniň köptürlüligi bilen tapawutlanyp, ýurdumyz boýunça geçirilýän önümçilik sergilerinde de münasip orun alýar. Kärhanaň işegur telekeçileri telekeçilik başlangyçlaryny ösdürmäge, milli önümlerimiziň dünýä bazarlaryna giň orun almagyna uly mümkinçilikler döredýän hormatly prezidentimiz arkadaşly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.